Erten klasdaşlaryňa bitta baryp goýlar. Sag boluň. Mana Petkowaň öýde oturypdyz, ýagşy niýetde toý berýärdi neberesige. Hawa, ömri uzak bolsun neberämizniňem, jany sag bolsun. Mana Täliboýam bu gün ýurt aşyp Türkiýeden geldi. Bir ilge toý bereýin, sadaka bereýin diýip. Nasip bolsa erten toýam ýagşy ötsün. Hawa. Aman esen şu ötkazip alaýyk toýda. Nasip bolsa. Hawa, nasip bolsa Huda Alla gollasyn. Hawa, şu jigitdiňem nasip bolsa toý balanyňam ömri uzak bolsun. Ata-enesige kabully jigit bolsun. Sag bol. Hawa, babasday çawagan Palwan jigit bolsun. Hawa. Toý toý golaşsyn. Hawa, toý toý golaşsyn. Babalarday-da. Babalary hem zametitliný jaňaday palwan çawagan bolup gitdi. Rahmat. Ömri uzak bolsun. Hawa, şu nima niýet qilgan bolsa niýetiga ýetsin. Ýaşa, ýagşy adamdan ýaşa. Ömrüň uzak bolsun, bagtly bol. Ýoluň açyk. Daýy, garaň, Soňam gara, beýle bir gep bar-da. Har kimde bikör goýmaýdy. Sebäp? Hoş. Bir abyry bar, gap gürrüňini kylatygan adamda bikör kylady. Siz şo derejege ýetişgen adamsyz. Malades ýer. Sizde hurmat kylaman. Malades. Bar. Şo döwrede siziň abyryňyz bar. Malades. Eý, aýagyda ýetige, temirden togan tetige şo Bahadyr ekende. Temirden togan. Bunuň bir aty bar eken. Eý, algan. Ha. Ahmet baba. 72 yaşadınız benim. Bunu aşağına attırma. Ne kulağım, ayağım çolak bilen kulağım keremez. Goşansız goşun bir ýagşylap niýet beriň. Aski şöbet kimi Aýtdy. Sizem aýdyň, sizem aýdyň, sizem aýdyň diýip otyr. Şu gün ana Penji babaň begenip ýokary ýedinji arşa çykyp oturan güni. Ýaman zorat edýär şolar a. Sebäbi ogly geldi Türkiýeden. Inçe ýyllardan samyglap. Akdygy sünnet edilip dur. Baýram. Baýram. Toý bar. Baýram. Şunýak toýlaryň hiç haçan höwri azalmasyn, köpelsin. Özüňem daýaw bolup ýör. Akdyk, çowluk, ýowluk, gowluk ýene näme barka diýip garap aýlanyp hemmeler gitsedem gidämaýar. 125. Sag bol. Egimizden sürümiz azaldy. Sag bol. Ömrüň uzak bolsun. Geliň onda şoň saglygyndan içeliň. Ýeňlem aýtsagam birde gutarmaly. Ýeňňe sagam saglyk bolsun. Biziň Mansur Kazakdyk aşaň gaplaşyk şol gitdi. Jan sag bolsun. Talaga. Aga dastaran aç bolsun. Onda iýsin. Işte oturmaň hammamyň babamnyňam, mamamnyňam işte çeçemam ikimiz guşagal. İşte oturmak hammamyzda miýesser kylsyn da. Aý sag bol. Dastaran iniňe in, boýuňa boý bolsun. İşte oturmak hammamyzga işte agaçalar salam salam hammamyzda. Aý molades. Aýrylmasyn da. Bizlerde korakta gapçyl inesi bize tugulgan bizde. Sögünme. İşte oturayıkta akaçılık ayrılmasın. Terde olsam an talaga aştanız toyda, akanızın toyda nima qilsam mana işte oturmak hammamızga biz qilsin-da. Ey molades. Akaçılık ayrılmasın. Salam salam hammamıza. Cayda olsun da. Sen böwüp bermesen baý baý bolup gitsen, böwrüp gitsen. Gelen myhmanlara aýtdyr men. Çörekse toý diýip bilek. Nasip bolsa erteden toýlardan sag-aman ötürip alyp. Nesip bolsa. Çörekse toý diýip bilek. Ýaş günüňiz köp bolsun. Sag bol. Toýlaryňyz köp bolsun. Malades, rahmat. Alyň onda. Temirbaý alyň. Alyňlar maýly. Bugün endi alypsyňmy? Hawa. Iň bir ýagşy günlerdiň biri bizler üçin-de. Özümizniň sostaw üçin. Mal Almamatowlar, Muhammadiýewler üçin iň bir ýagşy günler. Toý bizlerdiň döwrämizde. Hawa, munuňam sebäpkäri neberämiz Azatbek. Hawa, Azatbekdiň toýuny berýät. Täze çabagan Mantürkden geldi. Imенно şu ilge bir sadaka bereýin diýip, bir hawa, ilge bir ýazyp, ildiň altdan ötüşem bir kätde anaw sogap. Onuňam iň belentde turgan indi biziň bir agaýnymyz, atamyň agaýny, äkämiz. Hawa, Hanjy baba nyň neberesi ge toý berýärdi-de. Bu künge jetgen bar, jetmegen bar. Bir neberäniň toýuny beriş bu nebere toýuny, wobşe neberäni bina bolşudan bir Baba boluş diýen narse bir birhili bagt bolar eken-dä. Hawa, bir adamda bir başgaça tasir etme gylar. Hawa. Mana bizlerem baba bolduk. Şundan aýtaýypdym-da. Hawa. Bu indi Azatbek janymyzam nesip bolsa kätde jigit bolsun. Ata-enesige kabyl ynsanlar bolsun. Babasynyň joldan barsyn. Babasy bu Çabagan boldy, palwan boldy. Bizlerdiň özi asl owlatymyz palwan bolup ötgen. Hawa, palwançylyk bilen ötgen. Panjy babasy çabaganam, çabagançylygam kyldy, hawa, çabaganam boldy. Palwanam boldy, ildiň aldy boldy. Hawa, şul indi şul adamyň neberesi-de. Hawa. Maňa tälýem ömri uzak bolsun. Hop. Maňa toý berýäpdi. Ýagşy niýet menen. Hawa. Toý toý ulaşsyn. Nasip bolsa neberämizem şu ynsanlarga kabylly ynsanlar bolsun. Katta katta okuşlarda okusyn. Hawa. Şu nime niýet kylan bolsa şu ynsanlar Niýetiňe ýetsin-de. Aý malades. Hiç bolmasa mende bir at at tanytdyrsyn diý gözbaşyny Hawa. Men indi at müngemde täli Azatbek diýip bir izime bildir izime bildiriji üçin bilseňä. Hawa. Juda ýagşy bilersiň. Hawa. Alpan Siziň birinji muhlis. Garaň şu hazir neberäňiz sizge jaňa balyşyk. Şonday belli izime mündiriji. Ömri uzak bolsun-aý. Toý toý gulaşsyn. Katta-katta toýlar bersin. Endi ýagşy niýet kylyş ýagşy-da. Meselem, indi hursantçylygymyzdan mundanam köp gap gapyryşymyz mümkin. Hawa. Endi bu ýagşy gaplar bilen turuň aka. Alyňyr. Jan saglyk bolsun. Gutly bolsun. Şu haz bir zat ýatlatyp jiberdiňiz-de, yzyma düşüp ketdi. Endi Bahadyr akam bar, ýaş ýigit-de öýlenmegen. Şu aýagy krossowkany kiýätde taňdan turup gitýärdi. I keçesi hem saat on, on birde şunday jügürip gitýär. Menem şu üç günden ýa dört günden bir märte yzdan eýerip gitdim, öý kap gitdim, öý kakga baryp, eý närekde bir Döwran babaň kagy bar edi. Akam aýtdy, meni hem eýertdiň diýmedi. Boldy, ketdik diýdi. Ketemem, Agam ýok bolup gitip galar. Soň şo kakga bar men yzyma gaýtaman. Bizniki kak edi şo. Kiçene gene başça. Kiçene. Al onda. Sag bol. Toý toý. Essalawmaleýkim. Aleýkum salam. Oňatmy? Kolay gelsin abi. Ol şonday bolsun. Nasılsın iyi misin? Ha, ne bu bilmeýmen. Ha? Al alyber, alyber, Naryk alyber. Ruslan har mı Ruslan? Amatma aga, oňatmysyz? Oňat sen ne zor mu? Boljagay. Han bir toý utla koýarym da. Maňa gara, bäri gara, bäri. Aha. Man bugün Tarlagaýyn man toý beräýipdi, toýy toýa alarsyň. Nasip bolsa toý jigitden katta jigit bolsun ilimizge, ýurtumyzga kerekli jigit bolsun, ata-enesi wepaly bolsun. Şo toýdan nasip bolsa sag-aman ötkezek man. Üçte taka beräýipdi. Köp garsam sag-aman ötsün. Ýaş günlerde gatnaşak. Tarlagaýyndan toý toýa ulaşsyn. Ay malades. Kolay gelsin. İçinde belli bir zatı yok. Şula vurakan. Şu şu ama. Uka har mı uka? Yaxşı mı? Ýagdaý zor mu? O, küçük bir de yemez abla. Han bir toý utla koýar ana. Han toýda toýga ulaşsyn. Tal bilen saçağı açık olsun. Tapkan toýa geçsin. Jiyenim katta jigit olsun. Nasip bolsa katta katta kökbarly toýlar berjirsin. Bäri gara. Tanjibayda katta toý, katta tantana. Tanjibaydyň uly Tälibaýdyň ulunyň Azatbaýdyň toýy. Nasip bolsa toýy toýga ulaşsyn, ömri hem uzak bolsun, rızkysy köp bolsun. Toýy hem jygyl-sürüm bolmasyn, köpgäri hem esen-aman tarkasyn. Perişdeler ömün desin, Hudaýjan buladyň hem körgäni ýagşylyk bolsun. Şu kelgen adamlarga hem Alla kätde-kätde toýlar näsip kylsyn. Hemmämizdiň körgänimiz ýagşylyk bolsun. Iň iň kesse aýdym çaň geldi. Babamyrat handa. Arzuw edip enjidan garaşyp oturan nemesi. Bul aýdylan gürrüňlere boşara Şu toýlar toýa ulaşsyn, eden arzuwlaryňyz kabul bolsun. Mana bu taýda hajy debelerem otyr, agalary, doganlary, gullukdaşlar otyr. Allajan begenip dem edip otyrys begenjimizden ýaňa. Aýla talyp geldi, atasyna, enesine, doganlaryna goşdy, ogluna guşdy, gyzlaryny gördi. Ullakan zat bular, başga döwletden gelip. Ana bu günde sünnet toýy Penji pälwanyň akdygynyň. Allajan şolam oňat bolup geçsin. Toýlar ýatda galar ýaly bolsun. Bir gowy aýdym saz Babamyrat Hamdamowyň gulakdan gitmesin bize uzaga gidendirden ba ana şunuň ýaly aýdym aýtsyn diýdiler. Toýlaryňyzyň yzy üzülmesin. Şulyda hemişe saçak ýazylsa toýa diýip ýazylsyn. Saglyk bilen agzybirlik bolsa hemişe dursun hiç ýere gitmesin. Laýyk omen. Boldy indi muzykant garaşyp otur. Ana indi bizler şu taýa ýeter ýaly aýdarys. Manasyryp iş buýrup jönetýär gaýtyp gelmeýär. Manasyryp garaň kylady ony. Men mana Ahyr bu. Talypjan. Hormatly adamlar, ýaňy toýuny gutladym. Ýene bir bar mana Penji eke toýuňyz gutly bolsun. Talypjan uka, toýlar mübarek. Mana şu ýigit bagtly ýigit bolsun, kätde ýigit bolsun, mana sizlerde abraýly döwletli adam bolsun. Şu ýigidiň kätde toýlarda hem näne nasip bolsa, Huda nasip kylgan bolsa ýene hyzmat kylaýyk gelip. Toýuňyz toýga ulaşsyn. Azatjanam bagtly ýigit bolsun, kätde ýigit bolsun. Hawa, şunuň kätde-kätde toýlarda ýene hyzmat kylaýyk. Toýlar hem ýagşy bolsun, mana kökler hem ýagşy bolsun. Howamyz kanday ýagşy bolsa bol, adamyň niýeti hem bagly. Ýagşy bol mana toýlar ýagşy bolsun näsip bolsa. Şu elge, şu ýüze hemişe toýa diýip geleýin. Toryny göter. Kameraçylarym sag bolsun, toýda hyzmat kylsyn hemişe. Ha. Ýene bir bar toýlar mübarek. Ýagşy bolsun. Rahmat. Hop. Maňa garaň bir surat alaýyn. Original. Goý güller açylsyn sähraň ýüzünde, Asmanam goý rehmet nuruny. 1991-iň güýzünde Türkmenistan ata mekan Garaşsyz. 1991-iň güýzünde Türkmenistan ata ýurdum Garaşsyz. Dünýäň çar künjüne ýaýrapdyr türkmen, Olmaz olar dost-dogansyz, gardaşsyz. Dünýäň çar künjüne ýaýrapdyr türkmen, Olmaz olar dost-dogansyz, gardaşsyz. Agzy bir bolanda baýnapdyr türkmen, Baýna türkmen gadym ýurduň garaşsyz. Agzy bir bolanda baýnapdyr türkmen, Baýna türkmen gadym ýurduň garaşsyz. Eger kimde kimiň kinesi bolsa, Kinesin unutsyn, urşan ýara açsyn. Eger kimde kimiň kinesi bolsa, Kinesin unutsyn, urşan ýara açsyn. Beýik günde unudylýandyr kineler, kineler. Ol beýik gün Türkmenistan Garaşsyz. Dünýä kartasyna türkmeniň ýurdy Täze kürtäň keşdesi deý ýaraşsyn. Daglaryň arslany, çölleriň gurdy. Türkmen bu gün gadym ýurduň Garaşsyz. Daglaryň arslany, çölleriň gurdy. Türkmen bu gün gadym ýurduň Garaşsyz. Türkmen aga telpegini gögerdiň, Gyňaçlaryň baýdak kimin parlasyn. Aýdym aýdyň, at çapdyryň, saz çalyň, Türkmenistan ata mekan.